Salam mähriban ýurtdaşlar! Ine şu gün biz siziň bilen ýene-de bir temany, bir meseläni orta alyp, şony pikir alşalyň, halkymyza paýlaşalyň köpräk diýip şu gün ynha ýygnanyşdyk. Bahar hanym, Arslan beg hoş geldiňiz. Hoş bolduk. Şu gün ynha biziň esasy gündeme getirmeli temamyzyň biri şu Türkmenistanyň içinde içinde bolsun, daşynda bolsun onluklarymyz barada şu gün öz neme düşünjelerimizi, pikirlerimizi halkymyza ýetireli diýip şu onluklaryň şu günki gün nähili ýagdaýdadygy, tizden-tiz herekete geçmelidigi barada siziň bilen pikir alşalyň diýip ýygnanyşdyk watandaşlar. Şu Türkmenistan diýen bir ýurdumyz biziň ýakyn wagtda kartadan silinmek ýagdaýyna gelip ýetdi da şu günki gün. Näme üçin diýseň, Türkmenistanyň içinde bir jenaýatkär bir hökümet diýip ine biz goşa dyrnak içinde aýdýas-da, jenaýatkär bir hökümet bar. Olam hökümet däl, halkyň arkasynda duran bir hökümedem däl ol. Goşa dyrnak içinde hökümet. Ýöne ady bar-da, özi ýok. Sebäbi halkymyz biziň gytçylygam halkymyzda bar. Haýsy bir nemäni aýtsaň aýdyp oturmaly-na, gytçylygam bar, işsizlik bar, pulsuzlyk, bankalar boş, hazyna boş. Emma bir tarapyna seretseň şu jenaýatkär neme topar diýestany, jenaýatkär hökümet, ýaňky goşa dyrnak içindäki hökümet şu Türkmenistanyň ýerasty, ýerüsti baýlyklaryny ýurt daşyna çykaryp, pylança milliardlap ine, mysal üçin, Türkiýada geljekmişin, şu 2025-iň mart aýyndan başlap Türkiýada geljek şu Türkmenistanyň nemesi, tebigy gazy, Türkmenistanyň tebigy gazy Türkiýä geljek diýip, biz günde-günaşa eşidip otyrys. Şu geljek şu çykarylýan Türkmenistandan çykarylýan nebitiň, gazyň pullary nirede diýip bir watandaşymyz soradymy? Ýok. Hiç kim hasap soranak bu jenaýatkär topardan. Sebäbi halkymyz indi aýaga galmaly wagty gelip ýetdi diýip düşünýäs biz. Herekede geçmeli. Şoň üçin hem bize onluklar hökmany suratda gerek. Onluklar ine Türkmenistanda 5 welaýat bolan bolsa, şol 5 welaýatda biziň onluklarymyz herekede geçmeli, işläp durmaly. Hem biziň bilen ýakyn aragatnaşykda bolmaly. Şol düşünjeleri biz halkymyza ýene-de ýetireliň, paýlaşalyň diýip şu gün bärik ýygnanyşdyk eziz watandaşlar. Her kim öz pikirini aýtsyn. Gerek bolsa biziň şu şu gepleşigimiziň aşagynda telefonlar bardyr. Halkyň sesi, gurujy mejlisiň, Milli halas ediş komitetiniň agzalarynyň telefon nomerlary bar. Şolar bilen habarlaşyp bize biziň bilen ýakyn aragatnaşykda bolar diýip ýene-de umyt edýäs watandaşlar sizden. Şu onluklar bize näme üçin gerek? Onluklar bize ertir nämelerde, nirelerde dik durmaly? Şu zatlary belläp geçeliň diýdik watandaşlar. Haýsyňyzda nähili pikir bar bolsa baş üstüne. Bahar hanym, Arslan beg. Aýjan hanym men alaýyn söz. Baş üstüne, baş üstüne. Biz indi bar hoş bolduk. Salam bermänem başlapdyryn ýurtdaşlar. Salam hemmäňize. Neme şu biz biri-birimize habar berip köpelmeli, güýçlenmeli, örgütlenmeli. Sebäbi biz muňa mejbury. Hökmen bu zatlar bolamaly. Dem etmeli. Onluklar biri-birine Men 10 sany adama habar bersem, 10 sany adamam ýene 10 sanyny berse 100 adam bolýar. Şeýdip, şeýdip diňlemejekleriňem ýanynda gürrüň etmeli, watanymyzy gazanmaly. Ine martyň birinden Türkiýä gaz beriljek. Şo gaz berilse Türkmenistanyň ýöne gazy, nebiti gidip otyr. Russiýada sömürip otyr. Ine Türkiýä berer, puluny Russiýa alar. Russiýa nädip aýakda dur? Türkmenistanyň halkyň haky bilen aýakda dur. Şol gazy berilse. Halka näme peýdasy bar şoň? Ýa okuwa peýdasy barmy? Okuwa ýatyrym ýapylýarmy? Ýa-da bolnisalarda sen öz jübiňden pul bermeseň, saňa doktorlar seretmeýär. Hökümet saňa seretmeýär. Hökümet ýogam-da, şu goşa dyrnak içindäki hökümet saňa seretmeýär. Sebäbi ol jenaýatçy topary, ady üstünde hökümet däl. Ne neme Türkiýä gitjek, ýene bir ýere gitjek diýseň, wiza alman görgülikdir. Bileň şo ýerde sen bir ullakan bir günäkär ýaly, özüň şondan bir pes ýaly, bir samsyk ýaly bolup egniňi gysyp, sandyrap, Alladan dileg edip, wizama peçat bassyn, meň wizamy bersin diýip gorkuşyp durýan, durýandyrys. Durýandyrlar. Aeroportdan geçen wagtyň men özümem bara buzda suw bolup geçdim şo ýerden geçende-de Hudaýjan yzyma bir gaýtarmagaý geçeýin diýip dileg edip geçdim. Dogrymy aýdaýyn. Bäri indi Türkiýä geldik. Näçe adamlaryň öleni tokaýlarda ölüsi çüýräp galypdyr, biriniň siňek basyp ýatyr. Onsoň ony seretdiler, analiz etdiler, zat etdiler, görse türkmenistanly boldy. Şu neme bir är-aýal näçe sanak adamlaryň iç organlary alyndy musurda o gara puşe gara puşet bardyr paket şoňa salyp musura atyldy musurdan alyndy şularyň hiç biriniň ýanynda konsullyk ýokdur ýa-da ine meň pasportymyň wagty geçdi men pasportym üçin barsam maňa gel pasportyňy düzedeli diýen däldir. Hiçem konsullyk Türkmenistanyň wezipäň başynda oturanlaryň hiç haýsy halka güler ýüz bilen gepleýän däldir. Tap nemä bir guduzlan it daňyp goýan ýaly has diýip oturandyrlar. Oň üçin bara sandyraklap gidendirler şo ýere gidende çekine-çekine bir zat diýmesin diýip. Ine biziň hiç göwnümiz ýeten däldir Owganystan ýaly bolmaly, aý Owganystan ýaly şeýdip gepleýändiris. Owganystanda internet gowy çekip dur. Whatsappdan, Skypedan, Telegramdan, Imodan ýanyňda duran ýaly gepleşýändirler. A bizde diňe Imo, Imoda doňup, doňup, doňup gepleşýäs. Şol Imonam doly düzgün oňaranaklar interneti gysýandyrlar. Indi bu zatlardan çykmak üçin biz biri-birimize hökmän habar bermeli. Biri-birimizi habardar etmeli. Özümiziň Türkmenistanyň içinde bolup işsiz, pul ýok, kimden näme alsamkam, ogry diýseň köp, jelep diýseň köp, Russiýa gidip, urşa gidip ýören köp. Hany biz baý döwletiň halkydyk, milletidik. Nirde o zatlar? Ine şu zatlara biziň düşünmegimiz gerek. Biz bara-bara çöküşe gidip barýas. Şoň üçin hem bir-birimize habarlaşmaly, aýaklanmaly, watanymyzy almaly. We haçana çenli gorkup ýaşajak, dört sanak bina salýadaý diýe, aý diýe, görýämiň diýe, giden jaý salyp otyr, gazyň puly şoňa gidýär diýe. Nirede oňa gidýär? Oňa gidenak Russiýa aýakda dur şoň üçin. Mejbury, baý döwlediň halky näme üçin mejbur bolup urşa gidýär pul üçin. Özüni oda, ölüme atyp otyr. E, Türkiýede galan ölüleriň, e, ölen oglanjyklaryň, zenanlaryň, gyzlaryň ölsün Türkmenistan alan aga. Gaýta it, it, itiň heýkelini ýapdyrandyr. Bejerdendir-de. O näme diýmek bolýar? Siz, sizden maňa it gadyrly diýmek bolýar. Ine biz biz bu derejede ýaşap otyrys. Adam hasabynda görülemizak. Türkmenistanly diýende beýle gözüniň gyýtagy bilen seredýärler. Iň bir hasaba alynmaýan şeýle bir gorkak, samsyk millet ýerine goýuldyk. Onuň üçin biz Türkmenistan watanymyzy gazanmaly, olluklar biri-birine habar bermeli. Goňşular bolup gepleş, ýene biri bolup gepleşiň, bir bazarlara barýansyňyz, o ýerlerde gepleşmeli. Garaz, biri-birine habar berip bara, watanymyzy biziň özümiz almaly, gazanyp almaly. Soňunda özümiz üçin geplemäne-de gowy bolar. Bir döwlet gelip, men şu türkmenistanlylaryň arkasynda durdum diýip bizi utandyryp bilmez. Biz özümiz gazandyk. Näme diýe gazansa türkmenler gazar başgasy seredip durar diýip arkaýyn gepleme geplemegimize-de özümiziň dilimiz uzyn boljak. Ýa şoň üçin özümiz özümiz gazanmasak aý ýaşulular ýaman akylly başyndaky oturanlar özleri bir zat ederdaý ýokary gurama aýtsa olar bir zat ederdaý on ýaly zat ýok. Sen özüň gazanmasaň hiç kim seň barmagynam oýnatmaýarlar. Hiç uzadan aýagynam ýygnamaýarlar. Ine arkaňda sen gazanyp neme dursaň her döwlet arkaňda durar. Hä bulara gazanjak eken diýip. Biz özümiz otursak beýdip oturyberýäň. Onda geziberýäň bir eliňde telefon gepleşik edersiň bir eliňde trýapka tualet ýuwarsyň gezersiň beýle. Ýa Türkmenistanyň içindäki halkam şeýle kimden pul karz alarkam diýip neme bu na nalo nalogyň işgärleri bir gelýär üstüňe iýip içip seni çökerip gidýär. Ondan soň başga polisiýa işgärleri ýene gelýär üstüňe ol ýene bir zat edip gidýär. Şeýdip şeýdip halky çökerip otyrlar. Şoň üçin biz öz watanymyzy gazanyp erkinlige çykmak üçin, çagalarymyň çagalarymyzyň bilimli bolmagy üçin biz özümiz aýaklanmagymyz gerek. Bir-birimize habar bermeli. Gorkup, gorkup näme indi 30 ýyldyr 90-da, 91-de garaşsyzlyk alyndy-da. Alyndy, kagyz ýüzünde alyndy. Şondan bäri gorkup gelýäs, birimize şah çykdymy? Ýa birimize, hä, sen-ä menden gorkýaň, Meň ýüzüme hiç zat diýibileňak, gel saňa bir kömek edeýin, iş bereýin diýeni barmy? Bir adam işe geçipmi? Gaýtam bir polisiýa sadaka berýändir. Maňa meňzeşiňem adamsy gidip oň goýuny soýup berýändir, hyzmat edýändir, gelibem begenýändir. Aý meni adam ýerinde goýup şola öz işi üçin çagyrdy. Maňa meňzeşem begenýändir, a o polisiýa meň ärimi çagyryp işini etdirdi. Bu näme diýmek? Oka gel gulçulyk et diýýär-de. Ondanam bir kila et berip goýberse begene-begene ýolda elini ýokary galdyryp şarkyldada-şarkyldada gaýdýarlar. Bu günden gün bolmaz. Biz öz ýerimiziň, suwumyzyň eýesi bolmaly, baýlygymyzyň hemme zadyň halkyň zady olar. Ine şu Türkiýä berjek birine birinji martdan gaz berjek diýip oturany näme? Ejesiniň jübüsinden çykaryp berýärmi o gazy? Ýa özüniň öýünden kesip berýärmi? Halkyň haky, biziň çagalarymyzyň haky, ýaş neslimiziň haky. Olar okap bilmeseler uniwersitet, institut diýip bar. Nämäň uniwersiteti, instituty? O baryp ine Türkiýäň birinji klas okuwçysy bilen biziň institutyňky birdir. Şu ýerde kitap ýetmedi maňa diýip aglaýandyr okuwçylar. Biziňkiler Hudaýa şükür bu gün kanikula çykdyk. Indi okuw ýok. 12 gün, 12 günlük kanikula çykan bolsalar, 12 gün bir hezil edip gezýän bolduk diýip, gapydan girip sumkasyny zyňyp goýberip hezil edýär. Şu wagtlykça diýjeklerim şundan ybarat. Halkymyz onuň üçin oýanmaly. Çagalarymyzyň geljegi üçin, özümiz üçin däl. Çagalarymyzyň geljegi üçin şolaryň biz indi gitdik, biziň ýaş neslimiz gelip biriniň yňňyrdysyny çekmesin. Biriniň agzynyň ysyny ysgamasyn, biriniň tualedini ýuwmasyn. Biz çagalarymyz üçin Türkmenistany gazanyp bir miras goýup gitmeli. Ýerimiz her kimiň öz ýeri bolsun, ölenimizden soň çagalarymyza miras galsyn. Häzir miras galýarmy? Meň ejemiň öýüniň ýanynda ýol tarapda tualedimiz bardy. Ortarakda-da ortarakda-da tamdyrymyz bardy. Bu tarapymyzda-da banýa bardy. Ýol geçýär şu ýerden diýip, geldi-de ýykyp taşlady, daraltdy ýerimizi. Ana o ýerden häli 94-demi näme ýykyldy şo. Häzirem 2004, 2024. 30 ýyl boldy. Häli o ýol geçenak. Bir ýagyş ýagsa çagalar suw ädikde okuwa gatnaýar şo ýerden. Ine biz şeýdip ýaşap otyrys. Şonuň üçin çagalarymyz bu zatlary çekmesin. Bir ösen döwlet guraly, täze jumhurýet guraly, onuň üçin halk onluklaryny toplasyn, güýçlensinler, gorkynam gözünden aýyrsynlar. Sag boluň. Sag bol Bahar hanym. Gaty dogry belläp geçdiň. Sebäbi Şygyrdy gelip dur Bahar hanym. Şeýle. Şygyrdy bolup dur hä. Biraz ses gelip dur da. Hawa şu wagt ýok indi. Dogry belläp geçdiň Bahar hanym. Sebäbi Türkmenistandan. Çykýan gazyň, ýurt daşyna satylýan gazyň hasap-hesaby ýok. Statistikasy ýok. Halkymyz buny hiç haçanam sorap görmedi. Ýa öňe çykyp bir şol gazyň, nebitiň pulundan bize peýda nirede diýip halkymyz hiç haçan aýaga galmady. Indi dogrudanam şol iki sany bina gurýa diýdiň-da ýaňy. Dogrudanam şo iki sany bina gurup, şol gazyň, nebitiň pullaryny şo taýa sarp edildi diýip görkezmek üçin edilýär ol ýalandan halkyň gözüne çöp atmak üçin edilýän oýun ol. Sebäbi Arkadag diýen şäher kime gerek? Aşgabatda Arkadag diýlen şäher gurýamyş. Arkadag şäherden türkmeniň halkyna näme peýda bar? Türkmen halky şu günki gün ina gytçylyga gelip ýetdi, açlyga gelip ýetdi. Emma şu Arkadag şäherinden ýa-da o Awazada gurlan otellerden türkmen halkyna näme peýda bar? Hiç haçanam peýda ýok. Türkmen halky hasabyny, hesabyny soramaly güni gelip ýetdi watandaşlar. Arslan beg baş üstüne size söz bereli. Hoş geldiňiz. Esenlikler ildeşler sag boluň Aýça hanym. Hawa dogry belläp geçdiňiz şu onluklarymyz gerekdir ildeşler bu öňem kän aýdyldy durmuşymyzda häzirki režimi ýykyp täze döwlet sistemamyzy täze Türkmenistanymyzy gurmak üçin onluklarymyzyň gaty uly roly bardyr. Oba näme üçin gerek diýseňiz, onluklar. Onluklar meselem şunuň ýaly bir on kişi, bäş kişi, tapawudy ýok, üç kişi bolup bildigiňizden şu režimi ýykan wagtlarymyz meselem herekete geçende ýaňkylary aldap bilmeýändirler ýa sabotaž edip bilmezler ýa-da gije-gündiz çagyrýandyrlar agzybirlik edeli agzybirlik diýip. Şonuň ýaly oýunlaryna çagyryp aldap bilmeýärler onluklarymyzy. Onluklar gaty kän neme iň ul iň aňsat çözgütdir şu režimi ýykmakda gaty uly rolam oýnaýandyr. Ine şu onluklary gurmasyn diýip ýa şolary bileli diýip nähili alada edip häzirki dönük režim nähillem edip ýörlerde şonuň ýaly ýaňky onluklarymyz täze Türkmenistan ideologiýamyzy oturtyrmaýa şony durmuşa geçirmeye garaz gaty uly roly barda ildeşler. Ondan soňam Hemmesini aýdyp oturmaýyn ildeşler özüňizler düşünýäňiz bu hakda öňem Halmyrat agaýam ýaşulular kän aýdandyr onluklara dörediň onlukly bolalym diýip. Ondan soň onluklara bir aýdasym gelen bir ýeri barda şu ildeşler serediň şu ýurdumyzy gazanyp gazanyp täze Türkmenistanymyzy sistemany işledip başlaýanymyzdan soň durmuşa geçirip ine şu gelejek üçin nähili bir uly iş edendigiňize göz ýetirersiňiz-de, bu buny guranymyzdan soň köpüňiz düşünersiňiz. Şu onluklar bolup eden hereketiňiziň nähili önemi bardygyny, peýdaly iş edendigiňize, ýurt gelejek üçin eden işleriňize soň buýsanarsyňyz. Şu onluklar. O beýle duýgyny her kime ýaşamagam nesibem etmeýär ildeşler. O bu edermenlik duýgyny ýaşamak ýaňky eden eden edermenligiňiziň lezzetini görmek nesibäňizde bolsun diýmek isleýände we bolduralymam şo nesibäni. O şu onluklar şu dönükleriň ýaňky bize halka sokan bir hili gorky illýuziýalary barda şolary şolara döwüp görkezelim şu dönüklere. Bu ýaňky pursady biz gaçyrmaýa hakymyz ýok, onluklar, ildeşler. Ot siz ýurduň içinde boluň, ýurduň daşynda boluň. Şu onluklarymyz köpeltirelim. Ýurduň içindekilere geçirip bildik informasiýamyzy geçirelim. Her bir bolup geç oturan zady şolara habar berelim. Şolaram bir orientir zat almak üçin gaty önemlidir informasiýalary geçirelim. Ondan soňam ýaňky onluklar bir zat aýtjakdym hazir uçurdym-da. Gaz şu režimi ýykmakda siziň gaty uly roluňyz bar-da onluklar, ildeşler. Ha. Şu. Birimiz öňde, birimiz yzda näme bolup, näme galotanyna düşünmezligimiz üçin, ýaňky aradaky boşlugy, informasion boşluk bolmazlygy üçin bir-birimize ýetirip duralym ýurduň içindäki, ýurduň daşyndaky onluklarymyz. Şuny aýdaýyn diýdim onluklarymyza. Ondan soňam ýaňky dogry belläp geçdiňiz Aýjahan hanym, Bahar hanym. Şu dönük režimi ýykmasak biziň çagalarymyza, biziň nesillerimize hiç gowy durmuş ýok. Ýani serediňä şu güne çenli şunça ýyllap gazymyzy satyp geldiler, bir gram bize halka peýdasyny peýda bermediler. Ýa şondan peýdalantyrmadylar halkymyzy. Diňe horlukda ýaşadyp geldiler. Gelip mene dördünji orunda durýa biziň ýurdumyz diýip agzyny dolduryp gürläp gitdi uly Berdimuhamedow. Emma halkymyz bolsa nämiş edip ýör? Şo magtanyp giden ýerinde gulçulyk edip ýör biziň halkymyz. Kemsinip ýör. Biziň çagalarymyz bilen maşgalalarymyzyň arasyny açyp ýörler. Bir wagtlar ýadyňyzda bolsa ýa hemmämiz bilýändiris, mekdep döwründe bizem çaga bolup gördük-de. Şu çagalygymyzda ýaňky klasdaşlarymyzyň ene-atasyny tanaýardyk-da meselem. E, häzir biz ýa biziň çagalarymyz ýaňky klasdaşynyň enesi atasyny tanamak aňyrrak dursun. Bize meselem klas ýolbaşçysyny hem tanamyz ýok çagalarymyzyň köpüsiniň. Seredip görüň. Ogul gyzymyzyň klasdaşynyň enesi atasyna çenli tanaýardyk. Biz häzir klas ýolbaşçysyny tanamyz ýok. Bizi nähili durumlara düşürdiler. E, pikirlenip otursaň gaty kän bizi horladypdyr-da bu dönük rejim. Ya, şulara goşaýyn diýdim häzirlikçe. Sag boluň. Sag bol Arslan beg dogry belläp geçdiň ine şu jenaýatkär toparyň aýaklary bolup hyzmat edýda ýaňy ina şu ikiňizem Arslan begem Bahar hanymam belläp geçdida şol imolary internedi ortadan aýrypdyrda ýok edipdir Olam näme, şo jenaýatkär topara hyzmat edip oturan ýaňky özüni polis ýa-da MHM ýa hukukçy ýa prokuror, şoňa meňzeş şol jenaýatkär toparyň aýakda durmagyna hyzmat edip oturan ýaňky jenaýatkärler bar-da, şolar aýaklary bolup hyzmat edýär şolar. Şolar şu onluklar döremesin, ýurt daşyndan internetden bir zat bilen gyzyklanmasyn, halk bir mal ýaly, goýun ýaly bolup bir gitsin, dowam etsin diýip şolar hereket edip otyda. Gije-gündiz ýatmany şu halkymyza basgy edip, gorkuzyp, gorky bilen saklap otyrlar häzir. Olam interneti ýok edip. Bu bu näme diýmek? Şu 21-nji asyrda internet ýok bir ýurt gördüňizmi ýa eşitdiňizmi watandaşlar? Bu näme üçin? Bu Türkmenistanyň içinde şu jenaýatkär toparyň edip oturan jenaýatlaryny halkymyzam bilmesin, çagalaram bilmesin, ýaş nesillerem, ullakan adamlaram bilmesin, duýmasyn diýip şol interneti ýok edip gysyp goýupdyrlar-da. Imodan zordan habarlaşýaň, öý bilen habarlaşsaň, yzyňda galan çagajyklar bilen habarlaşjak bolsaň, imo işlänok. Kesilip-kesilip zordan diliňi düşündirýäň. Bu näme diýmek? Hany biziň baýlyklarymyz, hany biziň dördünji ýerde durýan ýerasty, ýerüsti baýlyklarymyz? Indi biziň şol hasaplary soramaly günümiz gelip ýetdi watandaşlar. Onluklar näme üçin gerek? Onluklar şoň üçin gerek. Halkymyzyň arkasynda durmasy üçin gerek. Ertir bizem şol ýerasty, ýerüsti baýlyklardan biz hakymyzy talap etmeli. Nirä gitdi diýip biz hasap soramaly bulardan. Bu zatlaram edilip otyr. Ine şu Arabystana seretseň, Arabystanda şo bir çaga doglan gününden şo çaga 18 ýaşaýança şoňa ýatyrym ýapýarlar. Goýum goýýarlar. Şo çaga 18 ýaşyna ýetýänçä şo puldan peýdalanmaly. 40 ýyllyk ýatyrym ýapýarlar. Olam şo Arabystanyň baýlyklaryndan gelip gelen girdejilerden şo halkyna ýaş ýaňy dogan çagajyklara çenli ýatyrym goýýarlar. A bizde näme bar? Bizde hiç zat ýok. Ine şu Türkiýäň %50-si Germaniýada işçi migrant hökmünde şo ýana gidip işleýänler-de. Emma şolaram ertir ýaşlanyp ýaňky. pensiýa ýaşyna ýetende hem Germaniýadan hem Türkiýeden iki ýerden ýaňky pensiýa hakyny aljaklar. Alybam otyrlar. Emma biziň watandaşlarymyzda näme? Ýurt daşynda ine migrant hökmünde gezip ýörüs-da biz. Biz gulçulyk edip gezip ýörsüne Türkiýede. Emma bize ertir näme bize garaşýar? Bizde ýa mirasmy galjak şol nebitden, gazdan? Ýok. Absolýutno nol. Bize pensiýa boljakmy? Ýok. Pensiýa-da ýok. Biz şeýdip ölüp gitmeli. Ölüp gidibem otyryn-a Türkiýede. Ýaňy Bahar hanym belläp geçdi. Şo Kilyos mazarlygy biziň Türkmenistanyň watandaşlarynyň ýatan iň uly mazarlygy şo. Geçen gepleşiklerimizde-de aşagam çyzyp-çyzyp aýtdylar watandaşlar. Ölüp ýok bolup gitmeli. Biz şoň üçin öz ýurdumyzdan çykýan nebitiň, gazyň pullarynyň hasabyny soramaly watandaşlar. Şoň üçin bize onluklar gerek. Şoň üçin bize onluklar herekede geçmeli güni gelip ýetdi watandaşlar. Biz orsa orsa bakna bolmaly diýlen zat ýok. Ýa-da başga bir ýurda bakna bolup ýaşamaly. Ýa ors ýene gelip bizi sömürsin. Ine Gürjüstan diýesdana, Gruziýa. Gruziýaň halky näçe wagtdan bäri ina protest ýazyp köçelerde protest edip ýörler. Şolaryň ýediden ýetmişe çenli ýaşly adamlary, ýaşaýjylary Gürjüstanyň protest edip ýörler. Näme üçin? Orsuň bir gol nemesiniň aşagyny, gulçulygynyň aşagyndan çykjak bize ors gerek däl diýip durlar. Hany biziň halkymyz? Biz biz näme üçin orsuň garamagynda bolmaly? Ors näme üçin bizi gelip kontrol etmeli? Ors bizi e, namyna Gökdepe söweşinde näme etdiler ors bizi? Bu zatlaram ýüze çykarmaýarlar. Ors bizi ýaş gelin-gyzlarymyzy, enelerimizi zorlap, öldürip, gyryp, gylyç bilen, ok bilen, ýarag bilen gelip üstümize çozuş edip, şo Gökdepe galasynda türkmen halkynyň erkek göbeklilerine şo Sibirmi, şo taraplaryna orsuň sürgün edip öldürdiler, ýok etdiler. Ýene-de bizi arkamyzdan gelip ors kontrol etmelimişin. Näme üçin biz öz halkymyz bolup, öz watanymyza, topragymyza, baýlyklarymyza eýe çykyp bilmeli däl? Biziň hany geçmişdäki gyljyndan gan damyp duran türkmenlerimiz nirede? Watandaşlar, biz öz topragymyza, hemme watanymyza eýe çykmaly. Beýdip gulçulyk edip ölkütmeli diýlen neme ýok, kanun ýok hiç ýerde-de. Bahar hanym goşjaklaryň bar bolsa, Mikrofonyňy açdyň-da. Hmm. Goşjaklarym näme diýjekdim-eý men bara. Şu haýsy tarapyndan elini galdyrdy ýogsam? Haý, haýsy tarapyndan, haýsy tarapyndan aýdyp düşündirjegimi bilemok-da, halk oýanmaly. Gepiň soňky gutaran ýeri. Şu hasaba alynmaýan ine Owganystan şondanam biz aşak derejede otyrysda şu wagt. Elimizdäki baýlygymyzy aldyryp Russiýa hezil edip otyr. Halk bolsa kösenip ýör. Ine gyş gelende ýylpyldap zordan ýanýa gaz. Ine men çagalarymam üşäp otyr şu wagt. Ine Mary tarapam şeýle, Lebap tarapam şeýle. Diňe bir Köneürgenç ýa diňe bir Daşoguz däl-ä. Daşoguz tarapy şeýle diýer ýaly, hemme tarapy şeýle. Neme diýer, Russiýa bizi hemme zatdan goraýar, ýogsa diýer, Talyban diýer Türkmenistany basyp alardy diýer. Talyban näme etsin seň Türkmenistanyňy näme etsin ol? Talybandan goranak ors halk aýaklanmasyn diýip jenaýatçy topary, ýagny Berdimuhamedowleri goraýar. Berdimuhamedowler gowy bolsa näme üçin oň ýanynda ahranalary bar? Ne nemesi goramasy diýjek-de ýöne Türkmenistanyň içi düşünsin diýip aýdýan ahrana diýip aýdylýar-a. Näme üçin şonuň ahranasy bar? Gowy bolýan bolsa. Biz häzir türkmen täze Türkmenistany gursak kemine ýamanlyk ederismi biz? Etmeris. Gaýta biz özümiz şony gorarys. Şoňa bir ýamanlyk gelmesin diýeris. Şuň aýagyna daş degmesin. Kemine bize täze Türkmenistany gurup berdi diýeris. Başymyzda otyr akylly, bular ýaly adamy ýetişdirmek üçin ýüz ýyl ýetmeýä diýeris. Gorama gerek däl şoňa, e ahrana gerek däl şoňa. A ýöne jenaýatçy topar kimden goraýar özüni? Russiýa gelip diý ony gorap otyr diý. Goramana gerek ýok özi idil adam bolsa. Sebäbi näme üçin goraýar Russiýa? Russiýa üçin gerek jenaýatçy topar. Halkyň agzyndan kakyp alyp, burnundan sykyp alyp, bogazyndan sykyp alyp Russiýa ugradyp otyr. Benziniň gidip dur, gazyň gidip dur, hemme zadyň gidip dur. Bugdaýlaryň Talybana gidip dur. Owganystana bugdaý berýär diýip ýaman görýär, görjek bolýarlar-da. Owganystan türkmenlerine gidenak olar. Talybanlar, puştinler neme diýýär. Paýlaşýar. Ö, olary olar üçin berip otyr. Näme üçin? Halk birden aýaklansa, meň arkamda duruň-da meni goraň diýip berip otyr şony. Russiýada Talybandan goranak Türkmenistany. Halk öz halkyndan gorap otyr. Halk aýaklanmasyn diýip gorap otyr. Indi ýöne Türkmenistanyň halky gorkmak gerek däl. Russiýa diýen bir zat ýok. Biziň döwletimize Russiýa goşulmana haky ýok. Goramana ol Russiýa gelip esger döker diýerler-de, esger dökmäge haky ýok. Biz watanymyzy gazanmak üçin aýaklanýas. Ýöne gidip o Russiýadan esger gelip kimi kimden gorýar? Biz watanymyz üçin aýaklanýas. Şoň üçinem Russiýa geler, soldat döker, esger berer. Beýle gorkyny hiç kelläňize getirmäň, sebäp olaryň goşulmana haky ýok. Ýeter ki aýaklanyň, aýaklanyň basyp ýykyp biz alaly watanymyzy, ýurdumyzy jenaýatçy toparyň elinden alalyň, täzeden bir guralyň. Öz baýlygymyza-da özümiz eýe bolalyň. Şunlar diýjeklerim. Sag bol Bahar hanym. Arslan bey size söz bereli eliňizi galdyrdyňyz baş üstüne. Hawa Bahar Ajahan hanym sag boluň. Şo ildeşler serediň ýene onluklarymyz şu režimi ýykmak üçin hökman gerekde. Şu dünýäde ýaňky Türkmenistan diýip topraga galardy emma Türkmenistan diýip ady galarmy ýokmy bilmedim halkymyzam erer gider ýok bolar. Yani häzirki häzirki dälde öňden beri hem taryh boýy hem ildeşler ýa watandaşlar düşünýän bolsaňyzlar ýa eşiden bolsaňyzlar bilen bolsaňyzlar bilmedim göz ýetirendiriňizler. Dünýäde haýsy milletler akylly ýa akylly diýende bir bilim alan zat diýip düşüniledi. Bizde bolsa tersine ýuwaş oturany akylly diýdiler-de. Biraz bilimli milletler ýaňky öz-özüni gorap bilýän, milliligini bilýän milletler ýaňky sylaglanyp, hormatlanyp, hormat goýlup ýaşalýandyr. Ýaňky öz-özüni goramaýan, bir milliligi bilmedik, bir-birine dönüklik edip, satyp, ýok edip ýörýän biziň ýaly milletler ýokdur. Ýaşamaga haky hem ýok bularyň. Sebäp bular ne özüne peýda berdi, ne başgaya peýda berdi, dünýäye hiç peýda getirmejek milletlerdi. Şonuň üçin görüň näçe bir nimeli milletler bardyr, ýurdy hem ýokdur, watany hem ýokdur, bir topragyň ýüzünde bir ady ýazykly bir ýurdam ýokdur kartada-da. Biz şonuň üçin şu şansymyzy sypdyrman onluklar, ildeşler täze Türkmenistanymyzy guralym, gurmaly wagty hem geldi. Şu onluklar iň esasy arçynlyk dedi, bilmedim hekimlikdir, ýene güjülanyjydyr. Bularyň hemmejigini eliňize almalydyryňyz. Iň möhüm etmeli işleriňiziň ýerleri-de şonuň ýaly ýerlerinde mähkem duruň. Ondan soňam ýaňky şular bizi şunça ýyllap horlap geldiler-de, çagalarymyzdan aýyrdylar, maşgalamyzy bozdular, eden-etdilik edip bir kirli pagonly aramyzdan çykan iň samsygymyzy alyp polisiýa etdiler, eline pagon geýdirdiler. Bu haramzadalaram ene mekdebe barsyn, başga bir ýere barsyn, çagalarymyzy gorkuzyp ellerinden telefonyny alyp barlap Gaty kän şonuň ýaly ýerlerde biziň çagalarymyzy gul gul ruhuny sokup gul edip otyrlarda. Bular kim özi biziň çagalarymyzy gul eder ýaly ýa gul hökmünde ulanar ýaly. Eden etdilik eder ýaly kim bular ildeşler. Biziň çagamyza biz ony ulaltdyk gije gündiz ýat ýatmyn kesel bolanda keseline seredip. Bizi enelerimiz ulaltdyrdy ýa. Biziň enelerimiz nähili horladyp ýörler bular. Oçurda oçurda saglygyny saglygyny bejertip bilmen. Hemme ýerde garaz problema döredip şu dönükler bizi şuň ýaly horladyp ýör. Soňam şeýle bir düşünjelerimiz bar ildeşler aramyzda. Şulardan bir çykmaýymyzy islememde öňümden kän çykady tiktokda zatda. Menä meselem diýendirler ildeşlerimiz her kim şu taýa bir manat pul diýip geldi diýdi. Nire diýseň Türkiýä diýdi. Haýsysy çaga bakyp oturandyr, kim musur ýükläp ýörýändir erkeklerimiz, ýene näme edip ýörendir. Şuň ýaly bir düşüklikden bir çykalym-da. Pikir ediweriň, her kim şu taýa bir manat pul diýip geldi diýdi. Bu nähili düşüklik bu? Nähili bir aşaglyk sözler bu sözler? Biz muň ýaly düşünjede ýaşamaly millet däldik bilýäňizmi? Bir 5 million millet mun, e, munça aýanyň astyndaky baýlyk bilen o gör nirelerde ýaşamaly milletdik biz. Ondan soň hem ýene-de şeýle sözlerem bar ine. Meni daşary ýurda çykarmadylar. E, içeri Türkmenistan içinde galdym men. Çykybilem ýok. E, men daşary ýurda işlemene gitjek. E, bu sözler men men gulçulyk etmeye gitjek. Men gul men. Men başga milletleriň musuryny ýüklemeye gitjek men. Doý, ýene näme, ýene şuň ýaly bir düşüklik zat sözler bu sözler ildeşler. Şu düşünjelerden çykmagymyz üçin onluklarymyz herekete geçelim, köpeltirelim onluklarymyzy. O edebildiğimizden ildeşler hemmemizem şoň ýaly günlere mi bilmedim gijelere mi wagtlara taýar bolalym da. O, o kim bu, bu orus ýaňky biziň aramyzdan dönükleri çykaryp bizi taýakladyp o dönüklere de bizi horladar ýaly kim bular? Ýa orus biziň gazymyzy alar ýaly kim bular? Ildeşler. O ata babamyz muň ýaly aşaklyga düşmedi hiç haçanam. Hey, aýtsaň aýdybermeli. Köpüsi akyldanam çykardy. Häzirlikçe şuny ýaly aýdyn sag boluň. Sag bol Arslan beg dogry zatlary aýtdyňyz ynha watandaşlar. Sebäbi Russiýa biziň arkamyzda durýan bolsa, näme üçin biziň watandaşlarymyz urşa gidip otyr şu günki gün? Ukraina söweşine ugradylyp otyr. Ana şo ýerde-de biz eşidip otyrys, bize gelip duran habarlara görä, şo ýerde türkmen watandaşlarynyň hemmesi zorluk bilen äkidilen türkmen watandaşlary ölüpdir. Emma han ors arkamyzda durýan bolsa näme üçin olar ölýär, näme üçin olar urşa alyp gidilýär? Biziň arkamyzda hökümet diýen, döwlet diýen, Türkmenistan döwleti diýen bir döwlet ýok watandaşlar. Hiç haçanam bolmandy. Şo Türkmenistanyň hökümeti bolmandygy üçin, türkmen döwleti bolmandygy üçin biziň watandaşlarymyz ine şu Türkiýede-de biz gulçulyk edip ýörüs. Dünýäniň hemme ýerinde Türkmenistandan gaçjak bolup çytalaşýarlar. Gaçmak üçin baş üstüne, baş üstüne. Sözüňi böleýinmi, soň gepleşige çagyrman oturma ýöne meň sözüm bölýä diýip. Neme? Şu kakaly bir gyz işleýärdi. E, men indi Türkmenistanyň halky duýsun şony diýerine. Çaga saklaýar. E, çaga saklandan soň e, onuň nemesi bar, iti bar. Ýok, çaga saklaýar. Ondan soň özleri iýip, çaga iýdirýär. O sen olam iýjek bolýar bir zatlar da. Maňa ýokmy diýe iýmäne diýse beýle diýipdir. Maňa şeý diýdi diýe-de. Ine şeýdip işläp ýörler. Çaga saklaýar. Ondan soň e, ýene bir iki sany är-heleý e, adamsynyň telefon nomeryny alypdyr. E, o gelin o çagasyny saklaýar, birem itini saklaýar. Itini götüni arassalaýar şo. Bilýärmiň? Hem çagasyny saklaýar, bir diýdi itim syçar, syçsa diýdi munuň götüni temizlejeksin diýipdir. Temizleýär. Aglaýar, aýal bar-a, taşlap gitjek diýýär, ýöne ärimiň diýýär telefon nomery bar, derrew oňa jaň edip diýýär, meni ýamanlaýar diýýär, o sen adam, maňa diýýär ärim gygyrýar diýýär. Pul diýip geldikmi, işle, näme diýse et, götüni syr diýse götüni syr, ölüp barýaň diýip aý diýýär. Ine bu derejä geldik, beýle-de ärler bar. Men bir ýere işe gitdim, Enem bar öýde diýdi, eneme bakjaksyň diýdi. Birde evde diýdi, kedi bar diýdi, köpek bar diýdi, iki tane. Olaryň diýdi, e, Olar diýdi, tualedini ýapdygynda, büýük tualedini ýapdygynda, ony diýdi, götüni ýykaýjaksyň diýdi. Başga başga bir zat islemeýäňmi diýdim. Men o ýere sadece anne bakarym diýdim, kedi köpek bakmam diýdim-de, gitmedim işe. Ine şol sesini çykarman gidýänler bar. Ine biz bu ýagdaýa geldik. Indi şu şu bolşumyz dowam etmesi gowumy ýa-da watanymyzy tut bas ba aýaklanyp watanymyzy gazanyp öz çagalarymyň arasynda ýatyp tursaň çagalaryň bilen irden bir ýüzüni görseň şeýdip işe gitseň agşam gelseň bileje oturyp nahar iýseň o gowumy? Ine seçim halkyň özi düşünsin-dä indi. Gelip nahar barmy diýse al saňa diýse biri gelip Ýene biri meň bu itimi götüni süpürip, Äý, bular ýaly diýse, bolýa, bolýa diýip, haçana çenli durjak? Sen gidersiň, soňra seň agtyklaryň geler, çagalaryň geler. Şony düşünmesi lazym. Ä, şony düşünmesi gerek. Şonuň üçin hem biz Watanymyzy gazanmaly. Biziň bu bu ýagdaýymyz bar-a, ýaman, ýaman erbet namyssyzlyk biz, bigaýratlyk biz. Biz halky oýarjak bolýas. Sizem bigaýrat diýip biler bize. Işläp ýörsüňiz-ä Türkiýede. Biz işläp ýörüs. Ýöne watanymyzy gazanjak bolubam dert edýäs. Häzir watany gazanmaly, atyşmaly, şo ýerde uruşmaly, belki-de ölübilersiňiz diýse, ölsem öleýin gitjek men. Urşam bolsa gitjek. Ömrüme men ýarag ullanyp görmedim, ýöne öwrenerin diýerin giderin. Watanym üçin ölsem men bara oho minnetdar bolaryn. Watanym üçin ölmäne. Ýeter ki watanymyzy gazanaly. Türkmenistanyň halky haýsy bir millet bolsa bolsun özbek, gazak, tatar tapawudy ýok. Türkmenistanyň watandaşymy siz? Hökmän oň üçin göreşmeli. Sebäbi seniň milletiň başga bir millet bolany bilen sen Türkmenistanyň watandaşy bir türkmen şo ýerde ajy çekse beýleki milletlerem ajy çekendir. Ýa-da başga bir millet ine özbegi köp çetletdi Nyýazowda. Özbekler ajy çeken wagty türkmenlerem ajy çekdi. Ony aňry iterip muny bäri çekmedi hiç haçan. Diňe ýaranjaklar öňünde durup näme diýe täç geýdiriň soltana diýenler olar gowy ýaşady. Ýalakylyk ýapanlar ýaşady. Serdara şöhrat diýenlermi näme Türkmenbaşa şöhrat diýenler ýaşady häzirem ýaşap ýörler. Ine Serdar Serdara şöhrat diýip Berdimuha kiçi Berdimuhamedow aýdyp ýaşap ýörler. Arkadagly Serdarym diýenler ýaşap ýörler. Beýle ýaşaýyşdan ýaşaýyş bolmaz. Olam bir Serdara şöhrat diýmegem bir, oň götüni süpürmegem bir. Ikisi bir bir neme şonuň. Bir many berýär. Şoň üçinem watanymyzy gazanmaly. Ol ors ors gorýamyş, bu gorýamyş, hiç kim hiç kimi goramaýar. Sen özüňi özüňi özüň gorajaksyň. Aýaklanmaly. Onsoň meň gyzymy çagyryp azar beren, uran polisiýalar bardyr, prokurorlar bardyr. Gyzym iki gün özüne özüni alyp bilmän ýerinden turubilmän ýatdy. Elinden şu ýerinden naruşnik alyp şeýdip asyp goýanlar bardyr. Sizem aklyňyzy başyňyza geçiriň, getiriň, halkyň tarapyna geçiň. Ýogsa barandan soň krandan özüňizi asdyrmaň bize. Sen ýeke sen asyp goýmar, seň çagalaryňam asyp göreris. Eline naruşnik salyp nähili bolýar diýip, sen meň çagamy asdyň-a, menem asyp görerin. Depip göreris. Aýagy döwük stolda goýup depip goýbereris, gözünden uçgun çykynça. Meň gyzymy şeýdipdirler-da. Ýöne men pes etmedim, men aýal, zenan maşgala men. Hem-de ene, çagalarymyň geljegi üçin göreşendirin. Ähli çagalaryň geljegini üçin göreşýäs. Sizem göreşjek boluň. Alla etip bersin, Alla beýikdir. Özüňiz hereket etseňiz, Alla-da size kömek eder. Özüňiz herekmäge hereket etmän agşaryp ýatsaňyz, Alla näme üçin etsin? Tualete gidip şu wagt syçjak bolsaň, sen Alla seň ýeriňe gidip syçýarmy? Ýa-da sen nahar iýjek bolup otyrsyň, özüň eliňi uzadýansyň, iýensiň, hereket edýänsiň, garnyňy doýurýansyň. Beýle oturyp, Allama o nahary maňa iýdirsin diýip otursaň, Alla gelip saňa nahar iýdirmeýär. Özüňde. Hemme zat özüň hereket et, Alla-da saňa kömek etsin. Hereket et, Alla-da hereket eden söýer. Ine muny unutmasynlar. O namaz okap, yzyndanam namazyň yzyndan dileg edip, aý Allasyndan tapsyn, güýçlüden görsün. Beýle näçe ýyldyr şeýdip dileg edip gelýärler, güýçlüden göreni ýok, nesip bolsa bizden görer. Şonuň üçin hem onluklar biri-biriňizi taýýarlaň. Meň gyzymy urup sögüp azar berenlerem halkyň tarapyna geçip häzirden sizem halky oýarmaga başlasaňyz men siziň günäňizi geçerin ýogsa men sizi krandan atjakmy belli däl nämeden sallajagym. Ony barandan soň düşünerin. Şoň üçinem mert bolup watanymyzy gazanmaly. Sag bol diýjeklerim şundan ybarat. Sag bol Bahar hanym gaty gynançly gürrüňler berdiňiz dana Türkiýede daýyn Türkmenistanly watandaşlarymyzyň başyna ne günler gelip ýörene şolary detally detally görnüşler bilen aýdyp berýäňda gaty gynandyryjy hem utanç beriji da şu türkmen halky nähili ýagdaýa gelip ýetdi watandaşlar türkmen halky şeýdip ýörmeli milletmi türklerem gaty neme diýerler da bizi utandyrýarlar. Siziň ýurduňyz ine günde-günaşa telewizion kanallarynda görkezip aýdyp dur-da. Şo nebitini, gazyny ýere-göge sygana siz bolsaňyz beýdip ýörsüňiz. Şo ýaňky aýdyşyň ýaly itiň, pişigiň götüni arassalap ýörmeli türkmenmi biz? Biz şeýdip ýörmeli türkmenmi? Biz öz hakymyzy, hukugymyzy talap etmeli watandaşlar. Edil wagty gelip ýetdi, wagty geçibem gitdi. Be, ýaňky Arslan kärdeşimiz diýdi-da ýaňy, häkimliklere, başga polisleriň üstüne basyş etmeli biz. Dogrudanam. Sebäbi biziň hakymyzy, hukugymyzy elimizden alyp oturan jenaýatkär topara hyzmat edip otyr şolar. Şu ine biz şu Sapar aga dagynyň mundan 30 ýyl öňki gurjak bolan nemesi ykdysady ýer-suw reformasy edilen bolsa biz Türkmenistanda baý bir Arabystan ýaly ýa-da Kuweýt ýaly Norwegiýa ýaly baý hem bir geljekde nesillerimize-de bir miras galar ýaly bir ýaşaýan millet bolup ýetişmelidik-da. Emma şoň öňüne geçjek bolup häli-häzir dyrjaşýarlar. Häli-häzir iş alyp barýarlar, gije-gündiz ýatmany. Şu interneti kesmek diýmek näme diýmek? Şu günki gün haýsy bir döwletde internet ýok? Şo zatlaryň üsti bilen biziň halkymyzyň ýaňky ýerasty, ýerüsti baýlyklaryny halkyň agzyndan kakyp alyp, ýurt daşyna çykardymy, näme etdi, bu zatlaryň entek hasaby soraljakdyr watandaşlar. Şoň üçin bize onluklarymyz gerek. Şoň üçin biz herekete geçmeli günümiz gelip ýetdi şu günki gün. Şu zatlary düşündireli diýip şu günki gününe siziň öňüňizde watandaşlarymyz her kim öz pikirlerini aýdyp otyrlar. Aýdym Arslandan öňinçä söz alaýyn. Meň patronym geldi da öýe. Siziň diýe aýallaryňyz gaýratly diýe. Gaty gaýratly diýe. Ýöne erkekleriňiz gorkak diýe. Meň diýe fabrikamda diýe türkmenistanly diýe aýal gyzlaram işleýä diýe. Erkeklerem bar diýe-de. Aýal gyzlar durup diýe hasap sorýa diýe. Mysal üçin bir sagat işe galjaksyň, ony bir sagat artykmaç işlejek bolsaň maňa pylan manadyny berjeksiň diýip durýa diýe, bolmasa gitjek men diýe diýe. Erkekler diýe näme diýseň tam beýt diýe, tamam abi diýe diýe. Ine siz bu ýagdaýa gelipsiňiz diýýär. Erkeklerimiz şu zatlary eşidiň. Ozaňam diýýär arkasynda diýýär uly-uly diýýär ýükleri diýýär daşýarlar-a diýýär. Şu ondan habaryň barmy seň diýýär-de. Habarym bar diýýär. Men-de TikToka girýän diýýär. O ýerde görýän men ajyýan diýýär. Siziň halkyňyza ajyýan. Siziň erkekleriňiz ezik diýýär-de. Ýöne aýallaryňyz gaýratly diýýär. Tämizlige nemedende-de diýýär, fabrikaň içine tämizlik ýapdymy diýýär, şonuň puluny aýratyn alýar diýýär-de. Tämizlik ýapan puluny aýratyn berdi. Erkeklere bir zat diýseň, tamam abi diýip aýdy diýýär. Näme diýseň diýýär. Bu bolmaz diýýär, bu bolmaz-a Bahar hanym diýýär. Siz diýýär erkekleriňiz bilen habarlaşyň, jaňlaşyň diýýär. Olara bu zatlary ýalňyşdygyny aýdyň. Watanyňyzy gazanyň diýýär. Enşalla Alla ýardam etsin diýýär olam. Bular Allah Allah ikide bir Allah Allaha öwrenene. Alla-da size diýýär ýardam etsin erkekleriňize akyl pikir bersin diýýär. Bir diýýär bu kadar bolmaz diýýär siziň aýallaryňyz gaty gaýratly ýöne erkekleriňiz gorkak gorkak diýýär-de. Näme diýjek muňa? Sag bol Bahar hanym dogrudanam biziň gyljyndan gan damyp duran erkeklerimiz bar. Geçen öňki wagt gadym nemelere seredemizde-de bir ýerde. Türkmen diýseň gyljyndan gan damyp duran erkeklerimiz bolupdyr-da. Şolaram indi gaýratyny, güýjüni görkezmeli. Şolaram biziň şol gyljyndan gan damyp duran erkeklerimiziň nesilleri bardyr. Guran däldir o nesilimiz. Bardyr. Aýaga galmaly, halkymyzyň ýaňky jenaýatkär topardan hakyny, hukugyny talap etmeli. Arslan beg sizem elini galdyrdyň, baş üstüne. Hawa sag boluň. Şu erkeklere diýjek bolýanda erkek geliň erkekler ýigitlik bolalym, ýigit bolalym. Ýigitligimizi bir subut edelim-de gaýrat ediň şu gezek. Şu şansy sypdyrmyň. Onluklaryňyzy köpeldiriň. Bahar hanym ýaňky aýdan sözleriňize neme gaty bir horlugym geldi, gaharymam geledi ejizläp ýöreşimize-de. Ah, neme şu azar berip ýören polisiýalar gördüňizmi siz näme nähili hala getirip düşürdiňiz biziň halky milleti erkegi hawa esasanam erkegi. E, men kän erkeklerimize içim ýanmydy. Menem kän gabatlaşdym. Her gün her ýere işe gidemen. Her gün täze bir ildeşimiz bilen tanyşaman. Şu zatlary aýdyşan boş ber didi. Emma zenanlarymyz bilen aýdyşýan. Tanasam tanamasam inanyň ki aýallarymyz ýaňky ildeşler aýdady. Dogry aýtdyň goldaýan didiler. Inanyň erkeklerimizden şu zat ýok. Öý erkekler bu dereje bir ejizlemeýelim-de bir ejizligiňem bir çaky çeni bardyr-a. Ýa biziň ejizligimizden ene zenanlarymyz başga ýerde biriniň öýünde ýetimçilik edip ýörende bagyşlaň zenanlar. E kaýsysyny aýtjak kaýsysyny goýjagymy bilmeýän-de. En şeýle bir mysallar getireýin-de meselem Ene Orus imperiýasy sömüripdir. Hawa, kän milletleri gyrypdyr, ýok edipdir, ejizledipdir. Indi serediň-ä daş-töweregimize. Özbegistan bar, Kyrgyzystan bar, Täjigistan bar, Gazagystan bar. Hawa, günbatar taraba gitseňem bar. Hiç birisi biziňki ýaly ejizlik eden ýeri ýok. Ýa biziň polisler, biziň biziň içimizden çykan MHM-şnikler ýaly ýurduna dönüklik edeni ýok. Şu zatlara bir syn ediň-ä. Ýo, hemmesi hem Orus imperiýanyň aşagyndan çykan, hemmesi hem gyrylypdyr wagtynda. Emma şu günki gün iň içinde satlyk bir-birini ýok edip, bir-birini gyryp bilýäni biz bolduk-a. Türkmenistanlylar bolduk, watandaşlar. E, munça içimizden dönük nirden çykaryldy ýa? Özi 5 million millet bolup. O 40 millionlygy bar, 30 millionlygy bar, 10 millionlygy bar içim neme Orus imperiýanyň aşagyndan çykan. Emma şolaryň hem sanyny sanasaň Türkmenistandaky ýaly däldir o 5 millionlyk bolsak-da. E, bu dereje bir bolmaýalym-da. Gaty horlugym geledi hakykatdan hem siz polisiýalar ýurduň daşyna çykyp görmedik gözüňiz açylmadyk mankurt adamlar siz. Siz bir ýurduň daşyna çykyň kemsinişiňizi göresiz. Nähili edi ýurda watana ile zyýan getireniňize şonda gözüňiz ýetedi. Bu milletiň ejizläp ýöreýşine serediňä. O itiň götüni süpürmek näme diýmek ýa? Bular özüne itiň götüni süpürtirmeli. Ýurtda ýurtda zaýalanan ýerler bar-a topraklar. Şo ýerdäki topraklary arassalatmaly bu dönüklere. Bular türmä basmak gerek emes. Goý agyr iş etsin. Şo agyr işi etmäge-de musur daşamaýa hem adam gerek-ä. Şular etsin şo musur daşamaly işimizi. Şunça ýyllap halka bir zyýan bermek bir bolarmy? Gaty horlugym geledi. Bolsa-da şu zenan ildeşlerimize men has horlugym geledi. Şu ilk başda Türkiýä gelen wagtym gözüme düşdi. Zenanlarymyzyň ezilip ýaňky horluk çekip ýörüşi. Aeroporda dagy gireweýseň Stambulyň aeropordyna. Hiç gaýsy milletiň zenany ýaňky 40 kilo ýük göterip çykmydy aeropordyň içinden. O 7 kilolyk ýüki bolsa hem şony walizinde göterip çykady. Biziň zenanlarymyz bolsa şu waliz 3-4 kilo agramy bar. Şuňa hem ýük göter ýük, ýük alsyn şu kilo hem diýip ýaňky ýük göter geledi. O ýük göter gelişinden belli biziň millet diýip. Ýok, başga, başga milletler hem çykady. Ýaňky postsowet ýurtlaryndan şu aeroportdan. Özbegistanyňky hem çykady, Gazagystanyňky hem, Kyrgyzystanyňky hem. Emma biziňki ýaly ýük çekelep çykmady. Biziň zenanlarymyz tek. Gapdalda erkekler çykady, ondan buýan bolup hokgaryşyp. E, gaty janym ýanady şu zatlara. Şu taýda duraýyn. Birem biz şu biziň Daşoguzyň erkekleri ölüpdir. Ýöne bulara bar aglaýjysy ýok. Indi biziň aramyzda-da bar bolmagy mümkin. Ne Daşoguzly-da. Ýöne olardan men bagyşla soraýan. Ne watanyňyz üçin gepläp otyrsyňyz, gaýrat edýäňiz-de. Ýöne aslynda şu Daşoguz tarapda bir zat diýseň, şşş. Beýle. Ýa-da interneti çekmän galýarlar-da. Ýa-da bilmeýän, hany siz ýakynlaberiň, biziň aýaklanyşymyzy gör diýen bolmagam mümkin. Ýa-da polisiýa şony şo hala getiripdir-da. Polisiýa görse, aýagy durup ýere ýapyşyp galýar, ýöräbilmän durup galýarlar-da. Şo polisiýa deňinden geçip gidýänçä, o 48 gezek Allany çagyryp, bir ýerde öwlüýä bolsa sanap dileg edip durýarlar-da, şu polisiýa maňa tarap ýöremesin, gitsin diýip. Şon ýaly. Şon ýalak biziň Daşoguzyň halky erkekleri, aýallaram bar. Bizde aýaklanyp şu wagt aýaga galyp durany azda utanyň. Birde Jüneýit hanyň obadaşlarysyňyz siz. Jüneýit hanyň yzyny dowam etdiribileňizak. Jüneýit hanyň kölegesiçe bolubileňizak. Men näme diýeýin ýogsa başga? Ýogsa Jüneýit han diýmek näme diýmek? Men dagy şo özümi gurur duýýan-da, guwanýan. Jüneýit hanyň obadaşy men. Jüneýit hanyň milleti men. Men guwanýan. Ýöne näme üçin otyrlar agzyny ýumup? Her bir welaýat, welaýatlaryň her gaýsynda bir han bolan. Şu hanyny düşünsinler. Ine Jüneýt han näme edipdir? Men Jüneýt hany bilýän-de, oň üçin şeýle gepläýin-de. Ine Jüneýt han şeýle bolupdyr. Menem şeýle bolaýyn. Watan üçin näme söweşipdir? Aýaga galmaly her kes. Daşoguzyň halkam oturmaly däl polisiýadan gorkup. Polisiýa size bir zat edip bilmeýär. Polisiýa gerek bolsa öýüňdäki gyzyňy alyp çykyp gidip süýräbem äkider. Polisiýa namysly bolsa, arly bolsa Türkiýede gezip ýören halkyna utansyn. Daşoguzdaky polisiýalar utanyň beýdip göt süpürip ýör siziň zenanlaryňyz Türkiýede göt süpürip ýör. Tualet ýuwýa. Bir türküň itiniň götüni ýuwýa. Köp ýerde-de bar. Gündiz-ä bir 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 babamy anne bolsun oňa bakyjy bolup işleýär gije-de şoň ogluna heleý bolup ýörenleri bar. Hawa. Ine är-heleý bolup ýaşaýar, garry kempirine bakýar, şoň äri bilen är-heleý bolup ýörenleri bar. Men eşidip otyryn şony. Ine şulara namys ediň, polisiýalar, BHM-ler. Men halky nähili ýagdaýa getirdim diýiň. Utanyň. Halk gidýär, Türkiýede beýdip biriniň aşagyna girip ýör. 75 ýaşyndaky adamyň aşagyna 28 ýaşyndaky gyz, türkmen gyzy girip aşagynda ýatyr şoň daň atýança, gündizem şoň heleýine bakyjylyk edýär. Şoňa namys ediň, polisiýalar. Öýdüp halky baryp gysýançaňyz. Men şoň üçin bar-a gyzymam geldi, gelip işlejek bärde diýdi, hiç gelmersiň diýdim, getirmedim. Bärde men işläp ýörün diýdim. Bir aýak garrylaryň diýdim, yňňyr-yňňyryny çekýän diýdim. On bir ýyl bolandan soň näçe sanak muňa muňa meňzeş garry dyrdyr dyrdyrlap oturan heleýe bakdym men. Men çekdim çagalarym çekmeli däldir gelmäň diýdim çagalaryma. Ine şeýdip, türküň itiniň götüni ýuwup ýörenleri bar. Ine polisiýalar şoňa namys etsin. Türkmenistandaky wezipe işgärleri o prezidentiň öňünde beýdip durup tans oýnaýarlar. Ine şoňa namys etsin. Türkmenistanyň halky näme edip ýör? O aňyrka geldi dördünji ýerde durýar Türkmenistan diýdi. Hany Gurbanguly seň halkyň Türkmenistan dördünji ýerde durýar baýlykda. O saňa degişli däl halkyň baýlygy. Onda näme üçin seň halkyň bärde şeýdip ýör? Ine şu meň gürrüň beren ýagdaýyma ýetip ýörler. 75 ýaşyndaky adamyň 28 ýaşyndaky gyz gije heleýi bolýar, gündizem şoň heleýini seredýär, bakyjylyk edýär. Näme üçin bir türküň itiniň götüni ýuwýar? Türkmenistanda biz ýok it syçar gider-de. Biz götüni ýuwup görmedik, ýuwuldy diýen zady görmedik. Ine şu ýere gelip gördük. Sen näme üçin? Sen bir gulsuň. Gerek bolsa diliň bilen ýala diýer. Hemme zadam diýer. Bu gün götüni ýuw diýer, ýuwarsyň. Ertirem göti agyrýar diýer, sen şony diliň bilen ýumşajykdan ýala diýer. Näme diýjek? Ine şuňa düşünsinler. Türkmenistanyň halky erkegi bolsun, daşoguzlylar, erkekler. Oturyp bara men erkek diýip gepleýänçäňiz ine şu şuny ýaly zatlara namys ediň ezikler. Gorkaklar, bigaýratlar, namys ediňde watanyňyzy gazanjak bolup aýaga galyň. Heleýiňiziň arkasyna gaçyp bukulyp ýatyrsyňyz, heleýleriňizem ine bärde Türkiýede şeýdip gören erkegiň aşagyna girip şeýdişip aýlanyşyp ýörler. Götün dili bilen ýa götüni arassalap ýörler itleriniň. Ine şuny namys etsinler. Erkek men diýip o tualede baryp aşagyna bakyp meň erkekligim bar eken diýip siýelgesine seretmeli däl. Aýaga galmalyda Türkmenistany gazanmaly. Ondan soň Gurbanguly nirä gitse senem bile gidibersin şo ýalakylyk ýapan adam Gurbangulydan aýrylyp bilmeýän bolsa gujaklaşyp gidibersin. Bulara bara ýalbarýas ýalbarýas ha gaýrat ediň watanymyzy gazanalyň aýaga galyň diýdigiçe beýle ýeňse gaýyşýalar. Watan gerek bolsa bara oýnarsyňyzam galmany. Aýaga galarsyňyz biri biriniňe habar berersiňiz bolmasa aýalyňyzy, gelniňizi, gyzyňyzy goýberiň. Ine türkler taýar dur. Pulam berýär. Islese aşagyna sokar, islese götüni arassaladyr, hemme zadynam etdirer. Bigaýrat bolduňyz. Türkmenistandan bir erkek çykyp men erkek diýip geplemesin. Daşoguzyň erkekleri hiç geplemesin. Hiç. O aşagyndaky erkeklik däl o. Siýelge, Allah ýöne siýmek üçin beripdir. Bula bolmasa agzyndanam siýibiler diýip. Ine men diýjeklerim şundan ybarat, eger gaýratyňyz bolsa, aýaklanarsyňyz. Ýa bigaýrat bolsaňyz, onda türklere gelip sizem heleý bolaň. Gaharym gelýär otur, men namys edýän şulara. Ine otyr jaýda iki sanagy. Men telefona gelip gepleşik etjek diýsem sesim ýetenden gygyrýar ýa-da asgyryp oturandyr. Telewizoryň ýa-da sesini gataldyp oturandyr. Bir görseň keselläp ýykylyp ýatandyr ýerde. Näme üçin şula gepleşik etmesin, watanyny gazanmasyn diýe. Şonda-da seret gapyny ýapyp goýdum, gykylyk edip gelip şu ýerde otyryn men. Ine erkeklerem şony etmeli. Daşoguzyň halky hemmesi ýatyr ýapyrdyp. Bir polisiýany görse üç gün özüne gelip bilmeýärler. Çandyraklaşyp ýatyrlar. Bigaýratlar. Meň ärim dagy men erkek diýip meni tutup urardy. Agzymda diş galmady agzyma depip depip urardy hep. Agzlarym ýara ýara bolup gelerdi. Hany şoňa erkek diý häzir şoňa jaň edip bar bir zat diýseň gaçyp gidýär telefony goýup öçürmäge-de ýagdaýy ýetmeýär goýup gaçyp gidýär. Hany erkekligi? Heleý uran wagtynda erkekdi. Şu zada-da goşulyp oturanymy bilip otyr. Ýöne hiç zatdan men ýok diýýär, men ýok bolany meň arkama geçjek bolup talaşýar-da. Ine bigaýrat şular. Ýöne jalbur geýeniň bilen erkek bolmaýaň. Agzyňa, burnuň aşagyna murt goýanyň bilen erkek bolmaýaň. Erkek gaýratyň bilen erkekligiňi görkez. Sag boluň. Gaharym gelýär bara. Sag bol Bahar hanym. Biraz özüňi bas. Gaty utanç beriji, gynandyryjy ýagdaýlarda wagşylarça bir türkmen halky şu derejä gelip ýetdi-da. Oň üçin sen ýaly bardyr ýene-de sen ýaly içi ýanyp gahar gelip ýörenler gaty kän. Sebäbi Türkiýede saňa o deňizden pul toplap bermeýärler. Deňizde dollar akyp ýatanak, baryp toplap-toplap alyp gaýdar ýaly. Ýaňky aýdyşyň ýaly hemmämizem şo gul, gul, gulçulyk edip ýörüs. Bu zatlaryň soňuna çykmaly watandaşlar biz. Gaty utanç beriji. Türkmen gelin-gyzlary diýlende bir näzli, nygmatly, utanyp ýören, sallanyp-sallanyp uz basyp ýören türkmen bir törüniň bezegi bolmaly biz. Biz näme üçin bu ýat bir ýurtlarda beýdip gulçulyk edip ýaşamaly? Näme üçin biz ýaşamaly? Hany biziň baýlyklarymyz? Hany Gurbangulyň agzyny köpürjikledip aýdýan, ýaňky aýdýan dördünji ýerde durýan baýlyk boýunça nirede? Ine biz şu zatlaryň hasabyny soramaly bulardan. Ýakalaryndan ebşitläp tutup soramaly. Şo günüň gelip ýetdi watandaşlar. Şoň üçinem Aýdyber Bahar han. Sesiň çykman galdy. Ses ýok. Mikrofonyňyz ýapyk Bahar han. Mikrofonyňy aç. Açylmady galiba. Arslan beg sen aýt bolmasa gepleşigiň soňuna-da ýakynlaşyberdik. Ýalňyşmasam. Sag boluň. Ýaňky harbylara, polisiýalar siziň öz ejeňiz ýa aýal doganlaryňyz Türkiýede hyzmat edip ýör. Ýa süpürip ýör, ýene näme iş edip ýörlerde. Kän duş geldim men şoň ýaly. O meniň agam ýurist diýenleri neçe gördüm. Ýetimçilik edip ýör. Siz öz iliňizi, öz doganyňyzy horlap ýörsüňiz şu rejime hyzmat edip. Siziň eliňizden edilip otyr şu işler. Şoňa göz akyl ýetiriň. Ýok, men bir gezek bir ýere işe bardyk. Ýaňky aýdyşyňyz ýaly Bahar hanym garry adam. Biziň gelin gyzlaryň birisi Lebapdan eken. Ýok, has has takygy Dänebilipdi o ildeşimiz. Bir odança gelin eken, ýaş gelin. Ýagny bir 25 ýaşlaryndan geçen. Şu bilen gürrüň edip dursam, menden gysganyp oturdy ýaňky babaý. O meniň watandaşym menden gysganyp otyr. Eý, men aýtdym, näme üçin meniň ýurdumyň ildeşlerimiň erkekleri şunuň ýaly öz zenan ildeşini gysganmydy-da gelip başgalar gysganady? Eý, şeýle bir gaharym geldi, şeýle bir janym ýandy şo boluşlarymyza. Şu dereje aşaklatdyňyzlar biziň ildeşlerimizi. Dönükler. Kime hyzmat edip otyrsyňyz bu dönükligiňiz bilen? Kimiň maksadyny ýerine ýetirip otyrsyňyz? Edeniňiz öz aýagyňyza Ýaňky sykdygyňyz bolar-da, öz aýagyňyzy özüňiz kesip otyrsyňyz. O men ken näme ýaňky gyz ildeşlerimiz bilen bu taýda gürrüňdeşlik edip gördüm. Kän şuň ýaly pikirler alyşyp gördüm-de, birisi maňa näme diýdi? Inan diýdi, men şu şu taýda dedi, sen ony ýene näme bolsa-da bir gelişen ýurt diýdi. Adamlary bilimli diýdi, erkekleri cesur diýdi-de. Şularyň dedi bolşuny görüp dedi bir giýnikli akkuratny dedi bir saçlary hemme zat alykly bir e, göre, görseň erkek ýaly dedi de. Meniň ärim şunuň ýaly bolsun diýip arzuw edemen dedi de ýaňky ýaňky gyz. Biziň erkeklere seretseň dedi, saçy ösüp ýatan dedi, kipti gysykdyr dedi, kellesi ýerde aşagdadyr dedi. Şeýle bir ejiz, şeýle bir ejizdiler dedi. Gaharym geledi dedi. Nirde biziň erkeklerimiz diýip şeýle bir kän gürrüňler etdi hazir hemmesi ýadyma düşmedi-de. E şuny goşaýyn dedim. Mhm. Sag bol Arslan beg ýaman utan utandyrýada bu bu bolup duran wakalar türkmen bolsaň utanýasyň ýaňky wyždanyň bar bolsa namys etmelida namys edýesiňda. Bahar hanym gepleşigimiziň soňuna ýakynlaberdik goşjak aýyrjaň bolsa Şu aýdyp bilersiň. Meňem telefonymyň şarjy bitjek bolýar zaten. Diýjek bolýanym bar-a, indi gelip baýramda zatda gelýärler-de. Şonda birisi myhman bolup ýany bilen bile gelipdir bularyň. Beýle gaýşarybam oturdy, sen türkmenistanlymy? Hawa diýdim, ne bar, ne bolmuş diýdim. Siz diýe ýakynda diýe biziň Türkiýäň eliniň aşagynda bolýaňyz diýe. Turan birligi boldy diýe, her şey bizden çözülýär diýdi. Siziň diýe dual gazyňyz bir ýere akdyrylyp diýe, biziň Türkiýe diýe dual gaz merkezi bolýar diýe. Sizem diýe biziň elimiziň aşagynda bolýaňyz diýe. Ine, öň Russiýaň el aşagyndadyňyz, şimdi-de Türkiýäň el aşagynda boljaksyňyz diýe. Mundan habaryň barmy seniň diýe. O olmaz diýdim. Olur olur diýdi. Alyşyrsyňyz, şimdiden alyş diýe bana. Maňa şeý diýdi-de, gyjyk-gyjyk gepleýärdi. Men aýtdym, ony wagty gelende görkezeris diýdim. Ine, bu bar-a, ýaman namys etdim men. Şonda bar-a, elimde bar-a, bir ýaragym bolsa-da, atyp öldüresim geldi şol adamda. Arkaýyn oturybam beýdibem gepleýär-de. Seniň Türkmenistanyň gazy bize akdyrylýar. Biz gaz merkezi bolýarys, sizem biziň elimizde bolýaňyz diýdi. Ine men şoňa namys etdim ýöne biziň Daşoguzyň erkekleri beýdip gulagyny sallap şeýdip oturandyrlar. Bigaýratlar. Men diýjeklerim şundan ybarat. Sag bol Bahar hanym. Gaharym gelýär. Gaty boldular gaharym gelýär. Gaty utandyryjy bir ýagdaýda bu ýagdaýlar. Biz beýle bir ýagdaýa gelmeli watandaşlar däl biz. Biz öz hakymyzy, hukugymyzy soramaly. Biz näme üçin ýerimiz bize, topraklarymyz biziňki bolmaly däl, nebitimiz, gazymyz biziňki bolmaly däl. Emma bir ýat bir ýurtda şon ýalak utanç beriji, namys ediji bir gepleri eşidip ýaşamaly. Watandaşlar, biz şu ýerde ýene-de halkymyza ýüzlenýäs-da. Şu watandaşlarymyz onluklaryny köpeltsinler. Ýurdumyza eýe çykalyň. Geljekde ýaş nesillerimiziň geljegi üçin bir iň bolmanda bir goşant edeliň. Göreş göreş dowam edip dur. Biz ina 5 ýyldan bäri şu gurujy mejlisi işläp otyrlar üstünde. Täze bir türkmen bir jumhuriýetini gurup nämä getirdiler? Bir bir ýagdaýa getirdiler da indi. Şony biz ýerinde hökmany suratda oturtmaly ine. Suriýa Suriýa şu Türkiýä ýakyn bir döwlet. Şolam ine näçe ýyllap, 53 ýyllap ýalňyşmasam, şol Asadyň režimi bilen 53 ýyllap göreşdiler. Ahyrym ýykyldy şo çüýrük režim. Oňam arkasynda orslar durdy. Şu bizi ezip oturyşy ýaly orslara. Olaryňam arkasynda ana ilki bilen türmehanalaryny boşatdylar. Türmehanadaky gynalyp öldürilen ynsanlaryň jesetleri häli-häzir telewizion kanallarda görkezip durna. Biziňem ýurdumyzda şon ýaly. Türkmenistan bir ýapyk bir açyk bir türmehana diýip aýdylyp dur. Şo türmehanalary boşatmaly ilki bilen gynalyp jebir çekip ölüp gidip oturan ynsanlarymyza ýardam etmeli, kömek etmeli, aýakda durmaly. Biz Türkmenistany gazanmaly watandaşlar. Täze bir sistemany ornaşdyrmaly ýerinde. Şoň üçin bize onluklar gerek. Watandaşlar şu ýerde gepleşigimiziň soňuna-da geliberdik. Bu gepleşigi entäk biz gaty köp dowam ederis. Siziň bilen köp pikir alşarys entek. Sebäbi Türkmenistan 5 sany welaýatdan ybarat bolýan bolsa, şol welaýatlarda biziň onluklarymyz hereket etmeli. Geljekde bize öňümizde şol onluklar bize neme bolup hyzmat etmeli. Halkymyzyň ýaňky ýaramsyz, işe ýaramaýan, saglyk ýagdaýy ýok adamlaryňam orta çykmagyna şolar kömek etmeli, watandaşlar. Aýakda durmaly. Şo ine Gürjüstan ýaly näçe wagtdan bäri dowam edip dur şol. Öz hakyny hukugyny talap edip protest edip durlar köçelere dökülip. Şon ýaly biz aýaga galmaly watandaşlar. Bu gepleşigimizi entägem dowam ederis siziň bilen. Biziň şu gurujy mejlisimize, şu Halkyň sesi kanalymyza öz pikirleriňizi, goşulmak isleýänleri öz pikirleriňizi komment hökmünde-de ýazyp bilersiňiz. Biziň bilen telefon bilenem aragatnaşykda bolmagyňyzy şu ýerden ýene bir gezek ýatladýas watandaşlar size. Geljekki gepleşiklerimizde görüşýänçäk hoş sag boluň. Sag boluň watandaşlar sizem gelip beren gyzykly gürrüňleriňiz üçin. Sag boluň. Halkymyzam enşalla inşalla maşalla oýanarlar. Biraz namys ederler. Biraz diýip men agzym endik edipdir. Şu biraz diýmäge biraz dälde halkymyzam namys eder. E, erkekler güýç bar erkeklerde, aýalda-da gaýrat bardyr. Şoň üçin erkeklerimizem aýaly goldajak boluň, gorajak boluň. Gaýrat ediň. Zenanlaram size kömekçi bolsun. Şeýdip birleşip el-ele berip ýurdumyzy gazanjak bolalyň. Näçe ýyllap bigaýrat bolduk, indi bigaýrat bolmalyň. Namysyňyz oýansyn. Namys damaryňyz kesilen däldir-ä. Namysyňyz oýansyn, watanymyzy gazanalyň. Sag boluň. Sag boluň watandaşlar. Arslan beg goşjagyň bar bolsa. Sag boluň ildeşler diňleýäniňiz üçin, bu pikirlere goşulanyňyz üçin, goldaýanyňyz üçin, herekete geçýäniňiz üçin sag boluňlar. Her gün her gün ýurt gurulmaýa pursat bolmaýar ildeşler. Şonuň üçin şu pursady sypdyrmaýalym. Ýediden 70 ýaşly bolsun, 90 ýaşlymyz bolsun, ogly gyzy hemmämiz bolup Köçä çykmaly wagty köçä çykalym, ýurdumyzy dönüklerden alalym gaňryp, täze Türkmenistanymyzda adam ýaly ýaşaýalym. Gelin-gyzlarymyzyňam horlanyp, ene-atalarymyzyňam horlanyp ýaşamasynyň soňuna çykalym ildeşler. Bu dönükleriň elinden alalym ýurdy. Sag boluň. Sag boluň Arslan beg, Bahar hanym. Hemmäňize-de sag bolsun aýdýas. Sebäbi onluklar bize gerek. Onluklar indi nähili biz bilen habarlaşjak bolsalar, şu gepleşikleriň aşagyna-da komment hökmünde-de ýazyp bilerler. Geljekki gepleşiklerimizde görüşýänçäk hoş sag boluň!